Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe Balkyn vilayaty boýunça beýleki ekrançylyk önümler bilen bir hatarda bagçaçylygy ösdürmekde de görnükli netijeler gazanylýar. Vilayatyň öz ýeşine Usat Babaday hanlarynyň tagallary netijesinde soňky ýyllarda bagçaçylykda gazanylýan ýokary netijeler hasym buýsunçydyr. Vilayatyň bagçaçylary jennetiň nygmaty hasaplanýan gawunlar garpydyň dörli görnüşlerini ekip olardan ýylyň ýylyna bereketli hasyl almagy başarýarlar. Hormatly prezident bilen ýurdumyzda azyk önümleriniň bolçylygyny döretmek, bazarlamada gök bagça we mewe önümleri bilen dolu öpçün etmek, şeýle-de bagça önümlerini ilatymyzda elýeterli bahalar bilen ýetirmek barada talaplaryna münasip zähmetler bilen jogap bermegi maksat edilýän Balkyn vilayatynyň kärenetçi daýhanlary Garagum deriýasynyň boýlarynaky ekin meýdanlarynda beýleki oba hojalyk ekinleri bilen birlikde bagça ekinleriniň bol hasylyny ösdürip kemale getirmek başarýarlar. Arkadaly gahrman serdarmyzyň türkmen daýhanlaryny netijeli eşemek üçin döredip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanýan Vilayatyň Gyzlarbat we bereket etraplarynaky bagçaçylykda bitirilýän işlerim özüniň döwrewaplygy bilen tapawutlanýar. Vilayatyň kärenetçi Babaday hanlary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň peýham paýhas ummany magtymul pragy ýylynyň dowam edýän häzirki tomus mövsüminde gawun garpydyň bol hasylyny kemale getirmek başardylar. Bagça önümlerini ösürip ýetişdirmek usady hasaplanýan Babaday hanlary şu günler bagça ekinleriniň bol hasylyny ýygnap almak işlerini ýokary depkinlerde alp barýarlar. Ekin meýdanlaryna toplanan bagça hasylynyň ýygnalyp ak bazarlarda halka ýetirilip durmagym göwnüjä ýoly goýulýar. Ak bazarlarda bagça önümlerine bolan esleň barha artmagy sebtin gawunlar garpyzynyň datlydygyndan habar berýär. Halal zähmet çekip netijeli ýeşemek üçin döredilýän giň mümkinçiliklerden göwnler galkynýan Balkyn vilayatynyň hasyl usatlary gahrman arkadagymyza hem-de arkadagly gahrman serdarmyza alkyş sözlerini aýdýarlar.